Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gaderli dinleyijiler. Şuň 2016-njy ýylyň 4-nji marty hepdäniň anyny güne. Habarlar günnelik gepleşigimizde Pragdaky studiýadan men Sahra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Ukrainada parahatçylyk ornaşdyrmak ugrunda Parijde geçirilen gepleşiklerde degerli öňe gidişligiň gazanylmandygy habar berilýär. Nous avons souligné l'importance de l'élaboration et de l'adoption d'une loi électorale. Gepleşigimizde bu barada taýýarlan maglumatymyzy dikkatiňizde hödürläp, Iranyň parlamentinde denanlaryň işlemegine ruhsat berilmeli dälligi barada Iranyň kanun çykarjynyň eden çykyş hakda taýýarlan maglumatymyzy Täjikistanda polisiýa ýaşaýjylaryň sakgalyny zor bilen sýrdirýär, emma täjik resmiýetleri muny reddedýärler. Bu barada raportymyzy Moda amar marişmak gitmek nadmyrışmak ki pasta kago. Lewap vilayatynyň Türkmenawat şäherine 10-dan gowrak köçäniň adynyň näwelligi barada habarçymyzyň berjek maglumatyny Bu ýagdaý esasanem Türkmenawatyň birinji kiçi etrapçasynda ýa-da Jeyhun adly bölегinde has köp göze ilýär. Ve beýlek maglumatlary eşdirmäge synanşar. Ýarym saatlyk habarlar günnelik gepleşigimizde başlamazdan ozal günüň täzelikleri bilen tanyş bolan. Kreml Orset Demirada Koreýanyň ýadro ýaragyny ulanmaga taýýardygy dogrusynda eden çykyşyna çynlaky aladalanma bildirýär diýdi. 4-nji martda Demirada Koreýanyň lideri Kim Jong-un öz armiýasyna ýadro raketalaryny islendik wagt uçurmaga taýýar görnüşe getirmegi tapşyrdy. Kim Jong-unyň haýwaty Birleşen Milletler Guramasynyň ýadro ýaraklaryny we uzak aralyga uçan raketalary synagdan geçirýänligi üçin Demirada Koreýa garşy ýakynda girden sanksiýalaryna berilen ilkinji resmi jogap boldy. Şeýle Demirada Koreýa özüniň ýadro ýaraklarynyň arsenalyny döretmegi dowam etdirjekdigini hemde güýçlü we rehimsiz fiziki çäreleri görjekdigini ma'lum etdi. Demirada Koreýanyň lideriniň eden bu çykyşy Birleşen Ştatlaryň we Günorta Koreýanyň resmiýetleri Günorta Koreýada Birleşen Ştatlaryň raketa gorunuş ulgamyny ýerleşdirmek barada resmi gepleşiklere başlan günne gabat geldi. Fransiýanyň daşary işleri ministri Jean-Marc Ayrault Ukrainanyň, Orsetiň we Germaniýanyň daşary işleri ministrleri bilen Günnor Ukrainada saýlawlaryň şu ýylyň iýun aýynyň ahyrına çenli geçirilmeligi barada ulalaşdyk diýdi. Şol bir wagtda Ukrainanyň daşary işleri ministri bolsa, Ayrault'nyň aýdanlaryna garşy çykyp 3-nji martda Parijde 9 saat dowam eden gepleşikleriň dowamynda haýsydyr bir öňe gidişligiň bolmandygyny aýtdy. Fransuz daşary işleri ministri ýygnakda 2016-njy ýylyň 1-nji ýarymynyň ahyrına çenli yerli saýlawlary geçirmek üçin saýlaw kanunyny kabul etmegiň möhümdigi maslahat edildi diýdi. Emma Ukraina daşary işleri ministri Klimkin Ukraina ýurdun gündorunda saýlawlar geçirilmeden ozal o katışygy besetmek baradaky ähli borçnamalaryň ýerine ýetirilmelidigini we sebitden ýaraklaryň dolu çykarylmalydygyny tekrarlaýar diýdi. Dördüncü martda Türkiýanyň polisiýasy Birleşen Ştatlarda ýaşaýan musulman ruhansy bilen ilteşikli kampaniýanyň ýokary derejeli 4 resmiýetini Türk hökümetine agdarmaga synanşmakda aýplap tutsak etdi. Bu barada Türkiýanyň döwlet elçiligindäki habar agentligi ma'lum edýär. Maglumatda Kayseri şäheriniň polisiýasy Boydak Holding kampaniýasynyň başlygyny, baş ýerine ýetirji direktoryny we ýokary derejeli ýene 2 resmiýetini tutsak etdi diýilýär. Gurun edilýän adamlar agdalýan kampaniýanyň Fethullah Gülen'in ýolbaşçylygynaky herekete maliýe goldawyny berenligi aýdylyp soraw çekildi. Türk prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'ın öňki ýarany Fethullah Gülen 1999-njy ýyldan bäri Birleşen Ştatlarda ýaşaýar. Ukrainanyň Ýewropa Birleşigine we NATO agda bolma adynyň 20-25 ýyla çeker diýip 3-nji martda Ýewropa Komissiýasynyň prezidenti Jean-Claude Juncker aýtdy. Ukraina öňümüzdäki 20-25 ýylyň dowamynda ne Ýewropa Birleşiginiň ne de NATO'nyň agdasy bolup biler diýip Juncker Gaga'da eden çykyşyny aýtdy. Şol bir wagtda ol Ukrainanyň näme sebäpden şeýle udak wagt garaşmaly boljakdygy barada maglumat bermedi. Juncker'iň çaklamalaryna garamazdan Ýewropa Birleşigi Ukraina raýatlaryna ýeňilleşdirilen wiza düzgüni esasynda syýahat etmäge ýol açýar.
Birleşen Ştatlarda 23 ýaşyndaky Ukrainaly oglan özüni 4 ýyllap ýokary synp mektep okuwçysy ýaly bolup görkezden üçin türme tutsaglygyna hüküm edildi. Artur Samarin 2013-nji ýylda syýahatçylyk wizasy bilen Birleşen Ştatlaryna gitmeden odal Ukrainanyň ýokary okuwçylarynyň birinde 2 ýyllap okuýar. Emma Pensilvaniýanyň Harrisburg sewtindäki Amerikan äraýal Samarin'a dogly şakyndaky galp şahadatnamany alyp bermek arkaly onuň Birleşen Ştatlarda galmagyna ýardym edýär. Ondan soň Asher Potts ady bilen Harrisburg orta mektebine yerleşýär. Häzirki wagtda Samarin 7-nji ýaşyna ýetmedi gyzy bilen jinsy gatnaşyga girendigini boýuna alandan soň jinsy zorlukda we şahsy maglumatlary ogurlamakda aýplanýar. Hormatly dinleýijiler, siz şu saatyň käbir möhüm habarlary bilen tanış bolduňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizi ýetiren men Sahra. Saatlar eketmeden soň gepleşigimizi habarlar günnelik programmamyz bilen dowam etdirýäs. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň. Ukrainada parahatçylyk ornaşdyrmak ugrunda 3 martda Parijde geçirilen gepleşiklerde değerli öňe gidişligiň gadalanmandygy habar berilýär. Ukraina Daşary işler ministri Ukraina ýurdun gündorunda saýlawlar geçirilmedinden odal o katışygy besetmek baradaky ähli borçnamalaryň ýerine ýetirilmelidigini we sebitden ýaraglaryň doly çykarylmalydygyny tekrarlaýar diýdi. Bu barada Germaniýada habarçymyz Arat Perwişiň taýýarlanan giňişlik maglumatyny bilelikde dinläliň. Ukrainada kawşak parahaçylyk ulalaşygyny ýola goýmagy gönükdirilen gepleşiklerde ilerleme bolsa da kazanılan uly üstünlük bolmady. Muňa sebäp bolan Moskwa bilen Kiýewiň günnäger Ukrainada şu ýyl saýlawlaryň geçirilmegi baradaky teklip hakda öýdara ulalaşyp bilmenligi. Ortaýat 3 martda Parijde geçirilen köp taraply gepleşikleriň ýa Germaniýa we Fransiýa tarapyndan edilen saýlaw teklibini özüniň goldamaga taýyndygyny aýtdy. Ýöne Ukraina hawpsuzlyk ornadylmasa ses mümkin bolmaz diýmek bilen dören optimizmi basyp ýatyrdy. 4 sagada çeken duşuşygy akrokly we güni diýip häsiýetlendiren Fransiýanyň Daşary işler ministeri gepleşiklerde Ukrainanyň Donbas regionuna ýun aýyna saýlawlar geçirilmegi üçin saýlaw kanunynyň kabul edilmeginiň ähmiýetiniň noktalandygyny bildirdi. Ýöne jurnalistler tarapyndan gazanylan uly üstünlük boldumy diýip soralyna Ukrainanyň Daşary ministeri Pavlo Kimkin yok menne beýle bir täsir galanok diýip jogap berdi. Ol Ukrainanyň beýle saýlawlar geçirilmedinden öň atyşyklaryň besedilmegi we ýaraglaryň ýere çekilmegi baradaky talabyna üýtgen zat ýok diýdi. Biz bu saýlawlaryň hawpsuzlykda gurulmagyny üpçün edip bilmeli. Bize öz territoriýamyzyň hawpsyz bolmagy zerur. Hawpsuzlyk bolmasa başga da girişip bilmez diýip Kimkin sözüniň üstüne ýetirdi. Kiýew ýurdun günnägerine saýlawlaryň geçirilmegine hukuk bermek üçin gerekli kanunyň kabul edilmedinden öň düşmançylykly hereketler tutuşlygyna besedilmeli diýip köp wagt bäri gaýtarap gelýär. Zorlukly hereketler adalyny bolsa Ýewropada hawpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy iki tarapda da bu hereketleriň käýärem bozulýandygyny aýdýar. Atyşyklary besetmek baradaky ulalaşyga 2015-nji ýylyň fevral aýynda Minskde Ukraina Ortaýat separatistler şeýle hem Ýewropada hawpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy kol çekdi. Ortaýatyň Daşary işler ministeri Sergey Lavrov Moskwanyň atyşyklary besetmek baradaky ulalaşygy ýerine ýetirip ses berişlige gatnaşmaklary üçin separatistlere basyş etmäge taýyndygyny aýtdy. Ýöne onuň aýtmagyna görä Ukrainanyň belli bir möhletiň kesýetlenmegini reddetmegi bu barada gelinmeli ulalaşyga atanak çekýär. Germaniýanyň Daşary işler ministeri Frank-Walter Steinmeier Parijde geçen gepleşiklerden soň özüniň Kiýew bilen Moskwanyň gepleşiklerde edýän işlerinden razy däldigini aýdyp, ol gynansak da günnäger Ukrainadaky ýagdaýa ýeterlik derejede çynlygy garalanok, onuň her bir salymda tutuşmagy mümkin diýdi. Habarçymyz Arat Perwişiň taýýarlanan maglumatyny dinlediňiz. İran'ın parlamentinde zenanlaryň işlemegine ruhsat berilmeli dälligi barada çykyş eden İranly kanun çykarjy tanqid edilýär. Parlament zenanlaryň ýeri däl, ol erkekler üçindir diýip Nader Gazoper internetde ýaýradylan videoda aýdýar. Bu barada owan sana habarçymyz Şamerdan Gulumradynyň taýýarlanan maglumatyny bilelikde dinläliň.
İran'ın Urumiye vilayatynyň Büyürdüň parlamentyna deputat saýlanan Nadir Qazypur öz tarapdarlarynyň öňünde eden çykyşynda ýurdun aňsatlyk bilen gazanylmagyny aýtdy. Şu sebäpden her kimiň mejlise deputat saýlanmaly däldigini ol öňe sürdi. Parlament aýallaryň jaýy däldir. Meclis erkekler üçindir. Aýallary mejlise deputat saýlasaňyz, olar siz üçin başagyrdyrydyr. Siziň abraýyňyzy ýere döker diýip onuň aýdan sözlerine deputatyň tarapdarlary el çarpýar. Deputatyň çykyşyna sosial media arkaly garşylyk görkezildi. Aýal gyzlaryň hak hukugyny goraýan guramalar onuň sözlerine iti reaksiýa bildirdi. İranyň Islam Geňeşiniň öňkü agdasy Kasym Şöylesadiň aýdysyça erkekleriň agdyklyk etýän jemgyýetinde aýal gyzlary kemsidip çykyş etmeklige köp gabat gelinýär. Aýal gyzlaryň hak hukugyna kän üns berilmeýär. Siyasi taýdanam ýagdaý şeýledir. Iranyň ekspertler assambleýasynda da aýallar kemsidilipdi. Iranda aýallardan ýurt baş tutanyň bolup bilmejektigi barada karar alınıpdy diýip Sadi aýtdy. جامعه سیاسی و حقوقیش سالار هست به شکل توهین‌آمیز گفته بود که زنها نمیتونن. Deputat Qazypur öz eden çykyşynda ene diline buýsanýandygyny aýdypdyr. Farsy dilinde gurulýan ýol başçylaryň uly ýeňiş gazanyp bilmändigini ol ma'lum edipdir. Qazypuryň milleti äzeridir. Qazypuryň mejlise deputat bolmagynyň öňe alynmagyny sorap, käbir taraplar Iranyň ekspertler assambleýasyna ýüz tutupdyr. İnsan hukuklarynyň goragynyň we aýal gyzlaryň hak hukugynyň goragynyň aktivisti Londonda ýaşaýan Şadi Sadrynyň Perda radiosyna aýtmagyna görä, deputat Qazypury halkyň goldamagy gynandyrjydyr. Toplananlar onuň aýallar barada aýdyn sözlerini alkyşlaýar. Qazypuryň çykyşyndan faşistik fikriň ýygy gelýär. Emma onuň çykyşyna garşy hökümet tarapdan heniz reaksiýa bildirilmedi. Men şoňa hayran galýarym diýip ol aýtdy. واکنش مردم بود به شدت داشتن ایشونو تشویق میکنن گفتمان فاشیسمه اعتراضی بکنه. Qazypur İranyň Milli Mejlisiniň bir öňki deputatynyň garşysyna da kemsidici sözler aýdypdyr. Öňki deputat Kudratulla Aleyhany Qazypuryň garşysyna suda şikayet bilen ýüzlenjekdigini ma'lum edipdir. Aýallary we başga adamlary kemsidip çykyş etmek bir millet wekiline yaraşmaýandygyny Şöylesadi aýtdy. Ýöne deputat Qazypura garşy bu çykyşy sebäpli çäre görülmejekdigini hem ol belledi. این در واقع مشکلاتی است که در جامعه ما وجود داره. این خیلی هم Nadir Qazypur İranyň ekspertler assambleýasynyň magdan we senagat boýunça komissiýasynyň öň iki gezek agdasy bolupdyr. Nadir Qazypur öz sosial ulgamynyň sahypasynda onuň eden çykyşyndan närazy bolanlardan ötürüş sorapdyr. Şoňa garamazdan ol gaýratly adamlaryň hak sözleri dile getirip bilýändigini belläp geçipdir. Şaýmerdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron poçta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron poçta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy diýjikdirmä. Gepleşigimizi Täjiksana deşli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Bir näçe täjigiň saqqallaryny polisiýanyň zor bilen aýyrýandygyny aýtmagyna seretmenden Täjiksanaky resmiler bu barada aýdylanlary reddedýärler. Bu habarlar Merkezi Aziýa döwletlerinde dini ekstremizm barada aladalanmalaryň artýan döwrüne gabat geldi. Bu barada kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Täjik erkekleriniň köpüsi saqqaly üstürmeýär.
Ýöne soňky döwürde saqqal üstürýänler howpsuzlyk işgärleriniň gün-günden artýan basyşlaryna seze bar bolýarlar. Akbar Usmanow geçen ýyl 3 ýözdek tutsak edilip saqqalyny zor bilen sirdarandyklaryny aýtýar. Zarulamadan wagty körman diram var ama. Men olara saqqalymy sirmaň diýip ýalbardym. Ýöne men saqqalymy sirýansam, olar meniň dokumentlerimi gaýtaryp bermediler. Men olardan bu barada kanun barmy diýip soradym. Ýöne olar meni diňlemediler. Başga çykalgam ýokdy. Dellik meniň saqqalymy sirip bolandan soň olar maňa gitmäge ruhsat berdiler. Tuma da amar marişmaka gitdägine bilýärmi ki pasta как бы. Käbir dini alimler saqqalyň musulmanlar üçin hukmandygyny aýdarlar. Ýöne Täjikistanda akmollalar muny mejbur etmäge ixtiyarly däl. Täjikleriň köpüsiniň uýan islam dininiň henefe akymyna görä saqqalyň udinliginiň bir çägi bar. Haçanda saqqalyňa ýumruň bilen gysymlanyňda gysymyňdan dasary çykmaly däl. Murtuny üstürmän gür saqqal goýberýänlere şüpheli garalýar. Jiş ýak daraja omilişitki darjumeýmo Biziň jemgyýetimizde saqqaly protest bildirmeň bir nysany höküminde seredilýär. Kanun goraýjy işgärler howply we durnuksuzlaşdyrjy ýagdaý bolmagyndan howatyrlanýarlar. Hatarzo we noorum kunanda darjumeýa boşar. Resmiler saqqalyň käbir görnüşleriniň ekstremist ideologiýany ýaýwanlaşdyrýandyr diýip pikir edýärler. Ýöne kiçi saqqallar bilen baglylykda mesele ýok diýip bolar. Vaqt men Rishmonda geçdi İstanbul ýagym xäýb bastay raftor. Meniň saqqalym bar, ýöne hiç kim meni bimada edenok. Belki ol adamyň häsiýeti bilen baglanyşyklydyr. Belki de olar hakykatdanam ýalňyş bir iş edendirler. Ýa-da olar bir kanun hereket edip sol sebäpli tutsak edilendirler. Hapilagan şonu diýär ýagym ýapyzýety deýjenist. Täjik resmiýetleri zor bilen saqqal sirdirýandyklaryny reddedýärler. Yüzlerce Täjik Irakda we Siriýada islam döwleti jeňsi toporuny goşulýar. Şol sebäpli hem resmiýetler ekstremizmiň islendik alamatyna garşy berk çäherler urýarlar. Belki saqqalam olardan biridir. Kardeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanda hem saqqal goýberen käbir ýaşaýjylaryň bökdönçlikler bilen ýüzeýi bolýanyny barada Azatlyk radiosyna wagtal maglumatlar gelip goşýar. Meselem ýokary kuja aýlarynda okuyan studentleriň döwlet edara kärhanalarynda işleýän erkek işgärleriň saqqal goýbermegine ruhsat berilmeýändigi aýdylýar. Biz şu gün ir bilen okuýjylarymyzdan siz Türkmenistanda saqqal goýberip kynçylyklara duş geldiňizmi diýip soradyk. Okuýjylarymyzyň bu soragy galyran tesbirler esasında kardeşim Merdan Sarifiň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Türkmenistanda saqqal problemasy bar. Hatta käbir dindar ýaşlary komitet, ýagny Milli Howpsuzlyk ministrligi akidip özi saqqalyny sirip goýberýär. Diýip Muslim lakamly okuýjymyz Türkmenistanda saqqal goýberip kynçylyklara duş geldiňizmi diýen forumumyza ýazan tesbirinde belleýär. Muslim ýokarky beýan eden tendensiýasyny samsyklyk diýip atlandyryp, ata-baba saqqal goýberip gelýär. Dinimizde, desurlarymyzda bolan zady beýtmek gaty ýalňyz. Onsoňam hökümetiň hiç kimiň saxty geýnisine goşulmagy haky ýok. 21-nji asyrda ýaşaýarys diýip öz tankydy pikirini jemleýär. Musulman adyny alan beýleki okuýjymyz hem saqqal goýberenleriň Türkmenistanda kynçylyga uçraýandygyny bildirip, adamyň saqqaly bilen näme işleri barka, saqqal diňe gararlarda bolmaly diýen düşünjäni goýdular diýip ýazýar. Ol soňra ýaşlaryň saqqal goýbermegine garşy çäherleri geçirmek boýunça ýürüýeti görkezmäniň berilendigini esidendigini aýan edip, oň ýaly bolsa hemmämiz bir görnüşde sas deňledip gedeliň diýen kinaýaly teklibi orta atýar. Okuýjylarymyzyň ýene bir bölegi saqqal meselesiniň Türkmenistanyň aeroportunda registrasiýadan geçsek bolnanda has köp duş gelýändigini takyklaýar. Atyz lakamly okuýjymyz Howa aeroportda ofitserler dizap barýar. Bu saqqal näme diýip, ýakynda türsügümizin reňkine de serederler. Hemme adamlary bir meňde sedip, Demirazy Koreýa ýaly boljak bolýarlar diýip öz ýaňsyly saklamasyny aýan edýär. Özüni Abdulwahhab diýip atlandyran ýene bir okuýjymyz saqqaly sebäpli ýurtdan dasary çykarylman izine gaýtarylandygyny gurrun berýär. Türkiýe gitsek bolup durkan migrasiýa çykarmady. Ters ýüzüme seredip, arak içýäňmi, namaz okuýaňmy diýip soradylar. Ýok, okamok diýsemde ikirjeglenip, bar ministrligi ýüz tut, çykyp bilen ok diýdiler.
Haha lakamly okuyjymyz bolsa türkmen häkimetleriniň taqqal meselesinde alyp barýandygy aýdylýan gadagynçylyk siýasatyny goldaýandygyny ýazýar. Ol, aslyny seretseň dogram edýärler, öz uğruna göýberseň wahabistleriň ýa-da soňa meňde stoporlaryň gepine gidip özüni öldürjegem kändir. Şonuň üçin hökümet dogry edýär. Haha, özüniň hökümetiň taqqal wagtynda bar diýilýän gadagynçylyk siýasatyny goldamagyny adamlardan ürkmän ýaşar ýaly hemme kisiniň dastypaty arasy we ynam döredýän görnüşde bolmaly diýen delil bilen esaslandyrýar. Yeri gelende bellesek türkmen resmiýetlerinden taqqal göýberýän ýaş türkmenistanlylar wagtynda nähildir bir gadagynçylygyň girdilendigini ýa girdilmändigini ne tasdikladyp ne de inkar etdirip boldy. Sözümüzün ahyrynda ýokarky tesirleriň ählisiniň okuyjylaryň öz şahsy pikir garaşlarydygyny we olaryň Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny aňlatmaýandygyny ýatladýarys. Kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siz Türkmenistanda saqqal goýberip kynçylyklara duş geldiňizmi? Bu barada bize gurrun bermek isleseňiz, öz pikir araýşlaryňyzda bellikleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimize hatur edip bilersiňiz. Ýa-da biziň bilen Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaň edip ýa-da SMS ýazyp habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskwadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7926 236 04 55. Jaň edeniňizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7926 236 04 55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepleşigimizde Lewap welaýatyna degişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Lewap welaýatynyň Türkmenawat şäheriniň ençeme köçesinde şol köçeleriň atlary ýazylan ýürüýte tahtalaryň ýokdugy habar berilýär. Şol bir wagtda şol köçelerdäki käbir jaýlaryň nomerleriniň hem belli dälligi aýdylýar. Bu ýagdaýyň bolsa ýaşaýjylar üçin dürli kynçylyklary döredýändigi habar berilýär. Lewapda habarçymyz Röwşen Çaryfow bu barada berjek giňişräk maglumatyny bilelikde dinläliň. Türkmenawadyň köçeleriniň ençemesiniň atlary we şol köçelerde ýerleşýän jaýlaryň nomerleri belli däl. Bu ýagdaý esasanem Türkmenawadyň birinji kiçi etrapçasynda ýa-da Jeyhun atly bölегinde has köp göze ilýär. Agzalyan köçeleriň käbirinde ilki başda düzgüne göre at görkezýän ýazgylar bolan hem bolsa soňra awatlaýyş işleri geçirilendigi sebäpli köçeleriň atlary ütkedilip köne ýazgylar aýryldy. Emma köçelerde aýrylan köne atlaryň deregine täze at belgileri goýulmady. Netijede şol köçeleriň käbiri soňra düýbünden atsyz galdy. Bu ýagdaý hem gurrun edilýän kynçylyklar döretdi. Häzirki wagtda şeýle köçeler Türkmenawatda diýsen köp. SSR dargandan soňra köne atlaryň ençemesi ütkedildi we öňki kommunistik ideologiýa bilen utgaşýan kommunizm, pionerskaya, komsomolskaya ýaly köçe atlary köpçülikleýin aýryldy. Bu atlaryň käbiri çalşylanda kadaly at belgileri goýulan bolsa, käbirleriniň atlary diňe degişli resmi edaralaryň dokumentlerinde ütkedilip çäkleneli meňdeýär. Soňky edek men Kastandowa köçesiniň ugrunda da kılan plakatlary okap, onuň täze adynyň bir tarap Türkmenistandygyny öwrendim. Ondan öň bu köçäniň täze adyny bilemokdym diýip Türkmenawadyň ýaşaýjysy 45 ýaşlaryndaky Ilmurat Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Şol köçeleriň käbirleriniň ady bolsa da köçäniň hiç bir ýerinde onuň adyny görkezýän belgisi bolmadyk köçeler hemkän edilşeýle bulaşyklyk jaý nomerlerini görkezýän belginiň bolmazlygy bilen baglylykda hem ýüze çykýar. Onun üstüne de käwr köçeleriň atlary çalşylyp, şol köçelerde degişli ýazgylaryň oturdulmazlygy, olaryň atlary bilen bagly bulaşyklygy hasam artdyrýar. Meselem köçäniň resmi ady başga, il arasynda tutulýan ady bolsa başga bolup çykýar.
Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan türkmen awatlaryň käbirleriniň aýtmagyna görä, bu ýagdaý esasanam tiz kömek we ýangyn söndürýän gulluklar ýaly edaralaryň işlerine ýokdançlyk töredýär. Meniň hassa atam bar, biz tiz kömek gullugyny çağıranmyzda öz öý salgymyzy berdik. Emma maşin wagty bilen gelmän soň özümiz köçä çykyp bizi gözläp beren tiz kömek maşininiň gözlegine çykdyk. Eger gelýän tiz kömekde köçe bilen tanıştyrıcı ýa lukman bolmasa, tiz kömek maşini gerek bolanda bu ýagdaý hergede gaýtalanýar. Indi tiz kömek çağırsak özümiz köçäniň başynda onuň gelerine garaşýarys diýip özüni Melike diýip tanadan 30 ýaşlaryndaky türkmen awatly ildeşimiz gurrun berýär. Melikanyň ýaşaýan köçesine meňdeş köçelere şäheriň islendik kiçi etrapçalarynda duşmak bolýar. Köçeleriň atlary bilen tanamasaň olaryň biri-birine meňdeşligi diňe tiz kömek ýaly gulluklaryň işgärlerini däl bu ýere uzakdan gelen adamlaryň hem adaşmagyna sebäp bolýar. Bu yetmezçilikler ilat köpçüligi bilen işleýän yerli polisiýa işgärleri, maşgala şepagat uýalary we poştalýonlar ýaly hökümet gullukçylary üçin hem durly kynçylyklar döredýär. Bu problemalara garamazdan soňky döwürde köçe atlarynyň ýazgylarynyň daqylyşy ýaly ýagdaýlar diňe täzeden oňurlan uly köçelerde göze ilýär. Şeýlelikde şäheriň uly bir böleginiň köçeleriniň atlary henizem ilat köpçüligine näwelli bolup galýar. Sowet Soýuzy dargaly we aradan 25 ýylyň geçendigine garamazdan bu bulaşyklygyň näme sebäpden dowam edýändigi baradaky soraga degişli edaralardan hiç kili maglumat alyp bolmady. Habarçymyz Rowşan Çaryýewiň taýýarlan maglumatyny diňlediňiz. Hormatly dinleýijiler, biz adathabar.com web saýtymyzda türkmen awadyň ady belli däl köçeleri barada ýörite fotoseri hem çap etdik. Oňa synetmek isleseňiz, size adathabar.com web saýtymyzda syýahat etmäge çağırýas. Web saýtymyzda türkmenistanyň garawum.info.org proxy saýtlary arkaly girip bilersiňiz. Şeýle-de hormatly dinleýijiler, siziň ýaşaýan sebitiňizde hem şeýle köçeler barmy? Bu barada bize gurrun bermek isleseňiz, siz biziň bilen line ulgam arkaly hem habarlaş bilersiňiz. Line ID-miz, ýagny line salgymyz Adat Habar. Adatlyk radiosynyň Adatlyk TV bölümi indi YouTube internet saýtynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň salgysy youtube.com/adatlyk online. Adatlyk TV-niň YouTube-daky sahypasynda Türkmenistanlylaryň, dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metodda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüpilersiňiz. Şeýle-de Adatlyk TV-de tegelik stol söhbetdeşliklerini, milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz. Ýatlaýar, bizi YouTube saýtynda gözlek bölümine Adatlyk TV sözleri girizip tapyp bilersiňiz. Adatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çağırýar. Bizi izlerlen, bize ýazalym. Adatlyk TV. Gaderly dinleýijiler, gepleşigimiziň ahyrine ýatladyp geçesimiz gelýär. Biz Türkmenistanda prezidentiň adyndan zinanlara 40 manat möçberine pul sowady gowşurlayan pursatyny görkezýän maňlaýa syýlanýan 40 manat diýen sözler bilen ýörite video çap etdik. Oňa biziň adathabar.com web saýtymyzda tomoşa edip bilersiňiz. Şeýle-de gepleşigimizde efire eden maglumatlarymyz barada öz pikir araýşlaryňyzy, belliklerinizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, sizi biziň Facebook we Vkontakte sosial ulamlaryna sahypalarymyza goşulmagy çağırýas. Bu ulamlarda bizi gözle bölümine Adatlyk radiosu Adat Habar ýazyp tap bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnelik gepleşigimizi geçirip oturýas. Gepleşigi Pragdaky studiýadan men Sahra alyp berdym. Saýtlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.